Bizim üçün has, mehriban, mukaddes bilim ojagy Daşoğduň Magtymulgarly adyndaky Ýöreýte Sunwat Mektebi. Bu taýda bir näçe halipa mugallimler zähmet çekýär. Olardan biri Petrova Marina Marcelowna barada kiçiräjik video görnüş taýlamagy makul bildik. Petrova Marina Marcelowna 1965-nji ýylyň 1-nji fevralyna Daşoğul şäherine eneden bolýar. Ol 1972-1980-nji ýyllarda Daşoğul şäheriniň 1-nji orta mektebinde orta bilim alýar. Soňra 1980-1984-nji ýyllar aralygynda Daşoğulyň Magtymulgarly adyndaky Ýöreýte Sunwat Mektebinde okuýar. Marina Marcelownaň sungaty bolan höwesi ony 1984-nji ýylda häzirki Maýykuly adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuwa getirýär. Bu ýokary okul jaýyny bolsa, üstünlükli tamamlap, 1989-njy ýyldan häzirki wagtda çelli Daşoğulyň Magtymulgarly adyndaky Ýöreýte Sunwat Mektebine zähmet çekip gelýär. Многие лета Валерий Киктан акапелласын häzir dirijorçylyk etýäs. Men ýani 2018-nji ýylda Magtymulgarly adyndaky Ýöreýte Sunwat Mektebine hor dirijor bölümine Marina mugallimden ders tapan almana geldim. Ýagny men okan döwürlerimde mugallimden köp zatlary, ýagny notalary, dirijorlyk skemalaryny, erk hareketlerini we hem-de dinamik belgiler barada giňişden sapak aldım. Ahir geldi leli kakıp şeýle açak güller bile ne deyleyip her yan bakıp geldi sabah. Bugün Daşoğduň Magtymulgarly adyndaky Ýöreýte Sunwat Mektebimiziň könürgen çor topar bilen bilelikde ýöreýte hor öwreniş tapany geçirýäris. Biz dürli dillerde, türkmen dilinde, daşary ýurt rus dillerinde aýdymlar öwrenýäris. Yok bu ýolda durulmadan okuryayın Kur'an'dan bilediğimi olandan aman bolsam bilsin ondan. Men 1972-nji ýylda sazçylyk mektebi okuwa girdim dep hasaplanyýar. Näme üçin? Men çagalyk bagynda öýren wagtynda şu ýerde bizlere şu sazçylyk mektepde mugallimler geldiler. Olar hemme çagalaryny bir diňlep, şonda meniň terbiýeçime aýtypdyr. Şu gyzy getirmeli. Maýyň 15-nde sazçylyk mektebi ejelerini, dedesini aýdyň dep aýtdylar. Terbiýeçim meni alyp giden wagtda aýtypdyr. Şu ýerde menim mamam elimden tutup sazçylyk mektebe getirýär. Şu ýerde meni ýene topar bolup meni diňleýärler. Men häzirçeli ýadymda başy. Nähili etip egzamin geçenimi aýdyp berdim. Ýani notalaryny tapyş diýende hemme notalaryny tapdym. Indi men kabul etdiler. Fortepiano bölümi aldılar. Indi öýe gelip bizlerde saz gural ýok. Indi mamam bilen papam oýlanyşyp başladylar. Şumat bir papam Sberkassa diýen neme diýsem eken, şu ýerde baryp töle getipmi, näme etipmi, şunda ýani 30 köpük ona lotereýa bilet berýärler. Wagty gelende tirajdan utuş fortepiano Valjanka alýar. Şu häzirçeli şu saz guraly men bilen durşu. Men öýümde, mamam öýünde durşu, teberek bolup. Men okuwa girdim. Sazçylyk mektebi 1-nji klass. Çalıp bilemak, yazıp bilemak. 1-nji klassda baka harplar öğrenýän. Indi men şu 3 ay okagandyrmyn. Soň aglap başladym. Men ýetişemek.
Mamam bilen papam oylanışıp böyle onda kaldıra gay sen okuğunu deyip ona ruhsat berýärler. Endi menden soň meni kiçik doğanım 2 yıldan soň sazçılık mektebi skripka bölümüne okuğa girýär. Meni двоюродный bir bratишкам var, o bayan saz kuralında okap otyr. Endi ol okap başladılar. Men nähilidir bir olara kızganım. Özüm bardım. Täzeden şu sazçılık mektebe bardım da direktora yüzlendim. Olar meni tanıýar, meni aldılar olar. Düşündürdüm, özüm bardım, mamam yok, papam işte. Şu sestronkalarım baran makalında şu bilen girdim de aytıp durum. Yine täzeden dikletjek okuwumy dip. Maňa seyretdi de taşlamaýarmy dip soradım. Yok dedim, okujak. Şondan soň yine meni täzeden 1-nji klassa alıp, şu 1-nji klassa geçende men 1 ýylyň içinde 1-nji 2-nji klassny 1 ýylyň içinde ekstern okuturdum. Okuwumy. Indiki ýylda уже 3-nji klass bolup gittim. Şeydip okap, sazçılık mektepte şurada hor klasta bizlerde Konькова Людмила Владимировна diyen mugallimimiz var edi. Şu hor vaxtında biz şun yalı şu mugallimimizi gol göreydik. Bizlerde köp yankı konsertlerde çıkış ettik. Ken yerleri ertiyediler bizlerini. Şimdi şu okap gelende 1980 yılın sentyabr ayında biz şu Mahtumguli Garliyev adındaki Yöreten Sungat Училищаның ilkinci studenti olup lentочкасын kesen okuvçular biz edik. Berdenem, endi hüner mugallim İşmuradov Bahadır Jumaniyazovich edi, hordan Recep Melis Recepovich edi. Fortepiano sapağından şu Konькова Людмила Владимировна oldu. 1984 yılda училищаны qutарып, men Türkmen Dövlet Pedagogik Sungat İnstitutuna talip oldum. Hüner mugallimim Безуглова Светлана Анатольевна oldu. Olam yankı Gnesin adındaki akademiyanın uçurum bolup, yankı işe gelýär, beri направление отработка deyip, şurada kömek etýär. Men şu mugallimimden 2,5 yıl okap, ol assistenturaga okuwa girdi de gitip kaldım Moskva izine. Şumat Kurban Babayev, Pyotr Ilyich Çaykovskiy adındaki Moskva konservatoriýanyň aspiranturasyny tamamlap, yine işe gaýtdy. Men şu mugallimden, hünerden tälim alýan. Şu mugallim gelende täze eserler getirdi özü bilen. Şu eserlerden häzire çeldi ýadymda bar şu İtalyan kompozitoryň Antonio Vivaldi Gloria kantatasyny getirip, şurada kıyska wagtda 2 aýyň içinde 6 san nomerini ýatladım. Şu eserlerde şunyalı gol görüp, men döwlet synagyna da dirijorçylyk etdim. Meni kursdaşlarım Muhaýev Nure, Durdiýew Arazgeldi, Ismailowa Maya, Gulnar Yuldaşowa, Gulnar Şahsar, hemde Gulnara Abdullayewa şu bile jora bolup okuduk da hemde konservatoriyada okuwumy dawam etdik. Училищада hemde konservatoriyada men hor dirijor bölümde okudum. Hemde 1989 yılda yine okuwuny tamamlap, yine de Mahtumguli Garliyev adındaki Yöreten Sungat Училищесine işe geldim. Okuwa 89 yılda okuwa girende men ilk baştaki kurs ýolbaşçym boldy. Ondan soň men hem konservatoriýany gutaryp geldim. Şondan beri Marin Marcelina şurada işläp ýörmüň. Marin Marcelina meni hor edebiýaty, hor öwrenşýal derslerden bilim berdi. Bu sapak esasen toparlan geçilýän sapak bolan soň
kursdaşlarymyz, deňdoşlarymyz esasanam şu dersde bir gyzykly alyp barýandygyny bellek geçetmeliyim. Bir gedek şeýle bir waka boldy. Şol sapaga men gijak alyp geldim. Onuň näme bolupdyr, näme joralar da kursdaşlar onuň umumy ýaşaýyşyny menne günörtan ödüm 130 sapakdy 3-nji parada onuň gijak alyp gelmeli gijak aldyna şolar ýagdaý boldy. Onuň Marselne da o geçdiydi de hiç hili şo taýda ýam şonuň bir bakşy nemesi bilen bir hili duýdurşam bermedi, hiç hili bir gadaply sözüm aýtmady, bir şöňe şoň bir bakşy bilen men şu ýam innikide gijak almaly däldigine düşünümna. Очень-очень долгие годы мы работали вместе. Когда-то мы даже вместе учились. Она очень-очень хороший человек, прекрасный педагог. 89-njy ýylda gelen bolsa şu 33 ýyl bile işleş bölümde. Şu 33 yıl içinde Marina Molum gat köp şagirtleri yetiştirdi. Gat köp eserleri öğrendi. Gat köp eserleri konkurslara çıkardı. Gat köp eserleri teleyayınlara çıkardı. Giyce onun öz kârini kim yüreği can telbilen töyyen olsa şu Marina Molum şu diýlen adamlardan. Marina Marselne näçe ýyllardyr şöyle zähmet çekeli, bize halipalyk edip geli. Taliplerimize bilim verip biz olurdan bilmedik zatlamada öğrenip Marina Marselne'den maslahat sorap taliplerimize eserlerimizi maslahatlaşıp berýär. Birinci nota sowadyny arassa aýdym aýtmaklygy maňa şu halipam Marina Marselne öğretdi. Bir zat ýadyma düşdi şuma men ýalňyşmadam 2-nji ýyl talipdim öýdýän şa. Onuň hor tapagynda ödem gyş aýlardy gün watypda hor tapagynda garaňky düşdi onuň maňa ona eline jaň geldi aýdym geçip gowy sabak geçip otyrdy horda oglan gyýlar talipler hemme var gowy sabak geçip otyrdy görün eline jaň geldi. Eline jaň gelenden onuň näme boldy bulan aljyrap näme çygyn bilmän wara şu notalarym goýup raýalyň üstüne ödem ýerine turup men gitdim o näme boldy näme ulu kursdaşlarym bardy ulu ýaşuly kursdaşlar bar hemmeden näme boldy mogolim zatyse oglum ýitdi diýip şondan hemme abydan turup gidip garaňkyda ödem gün watypdy. Odan gidip gözledik şu aýlym üýüniň ýanynda aýlym sajagynyň şaglar bagyndan gaçyp üýüne gitipdir. Günem gışda Irak bat ýa-da odan soňundan begenip zat edip şunu ýaly aglap ödem aglap ogluny gujaklap soňuna täzelden gelip ýene tapak geçdi. Ine şu durmuşda işine jur halipalaryň bir ýerde. Petrov Marina Marselne bu şeýleme golim şu daşogyň horuny dünýä derejesine çykaryp bir näme diýsem kamyr horuň üstüne şeýle bir plotny işledi. Bir diýere söz kan, muňa bu mogalim hakda bar, bir şuňa zähmeti bilen özüni aldyran, özüni tanadan bir hemme vilayatlere barany şu biziň hor tanap durar ýalydan mogalimden biri. Her wagt, aşk wagtda her vilayatlar ara şuňa mektepleriň arasynda hor boýunça ýaş bolanda bir gedek poýdun gijak alymyzy aralykda ýam şu baranyny deru gaýtmalymyz çakkamalmaly da sebebi 6-da ýa poýdy uran bakaly biz studiýadan ýokardaky Türkmenistanyň döwlet telewizionyasyndan aşaklygyna türkmen owazy ýazyk etip ilimize gaýdan bakalım diýip ýetişmän galyň ýagdaýlarymyz bol idi. Şonda bir köne 6-da ýeşen münümizde gijak alyp poýdyň ýerine ýeten güllerimizden bolupdy. Şonda da hiç hili bir adamda bir alňatamak ýa-da kynçylyk çekmek ýa-da hiç hili duýgular onda bolmady. Yetişer diýip Her gün ýadymda Marina Molum klasa gireninde gapyny kakgir. Hiň bergisi köşüň arasynda bolmaly, galstugyň dogurdurmaly. Saçyň darakly bolmaly, saçyň aldyryp gelmeli. Bizine o wagty kiçik olan ýaň bir mektebi 9-njy sınıf tamamlap 3-lüýe girdik. Dogrusu köp zatlar bilen zakdyk. Molim şo zatlara üns berip, şo zatlara çelle öwredidi. Iň berkisi aralykda bir gezek ýaňy ýakynda bolupdy. Marina Marselne bilen de işleşäse. Sapa klasyny ýertdim. Marina Marselne şöyle ýagdaýlar zapislaryny etip ýöz. Indi paşty taýar boldy zat diýip işin ýagdaýlaryny düşündirmäge barpdym da. Çağan şeklini çektirdi, çekip ýasapdyr olsam. Джейхунчик, пожалуйста, не надо счастья, все пройдет, нет, хорошо, записывал, да. А тогда смотри этого,
кукланы көркөзөй да, яки тикен кукласын. Вот, смотри, тебе должна вот это сделать деп. Yani kelleme şey romol içip edip, malına çağlar yetirtiniz da diyorum o. Biz atlar var ya, bir prosto yatlama bolup kalıyor. Hazır oylanış görsem 70'ten köbrak şu hünermenlerini yetiştirdim. В настоящее время у нас есть возможность использовать интернет, использовать аудио-видеозаписи. И наши студенты, видя вот эти вот записи, все они начинают уже анализировать, они видят и учатся на примере других исполнителей. Мен hem taliplarımı o görüyen. Şu talipların arasında Türkmenistan'ın atkazanan artisti Tirkeş Matnazarov. Altın Asır Besleş'in yenincileri Didar Sarıkov, Mekan Nureyev. Memlen bile hazır zahmet çekiyeler Cumayev Ceyhun, Araz Durdıyeva, oğul Cemal, hem de Матьякубова Турсунай. Также у меня есть студенты, которые, бывшие студенты, окончили высшее учебное заведение. Рахат Аманов, Яхшамурат Непесов, Юлдашев Ядгар. Он сейчас работает солистом Мариинского оперного театра в городе Санкт-Петербурге. Мамед Нуреев, он очень нам помог в исполнении кантаты «Көне Ургенч» Реджепова Акмурада. Мы выступали с этим, он мне солировал вместе с хором. Мы выступали на Халк Маслахаты, когда вот проходил на Ташавском вилаяте. Еще я бы хотела отметить, сейчас вот студент консерватории Азат Базаров. Такой инициативный, такой энтузиаст. Он своим напором, своей энергией, он меня заставлял делать аранжировки, он меня заставлял вечернее время, свободное от работы время. Мы ходили к Мекану Нурееву в студию, и мы сидели, записывали произведения. И сейчас, вот, делая вот выводы, оказывается, это у нас собралась огромная фонотека. И именно и народных песен, и композиторских песен, и обработки мы делали. Hey, hey.
У меня есть семья, у меня сын. Он сейчас учится в Санкт-Петербургском мединституте имени Мечникова на 2-м курсе лечебного факультета. Супруг занимается фотографией. Ну, я вот работаю. Недавно я вышла на пенсию, но я сейчас не ощущаю себя пенсионеркой. Ну, также полна энергии, также полна вдохновения. Мне хочется работать, потому что работая с молодыми ребятами, с девушками, ощущаешь себя такой же молодой. Sungut mektebi tamamlanma bir näçe ýyl bolsa da mugallyma kömek edesim gelýär. Şu ýakyllarda da ses ýazgylar studiýasynda kömek edýär. Ýene pursat döredi şu videony taýlamaga mugallymyň jany sag bolsun, görjegi gowy bolsun. Şu biziň aramyzda kän ýyllar rahmet çeksin. Koy Marina Moğol'un jany sag bolsun, gelecekde ýene de bir näçe biz bilen işleşip ýene de bir näçe şägirtler ýetiştirdin. Allah'ım uzak ömür versin, görjegi gowy bolsun. Menin halipama arzularım, jany sag bolsun. Biziň aramyzda hemişe gowanyp, begenip işlemekligi, ýaşamaklygy dilek edýän. Желаю тебе счастья, здоровья, Марселина, чтобы ты всегда была такой же веселой, человечной, порядочной и всего самого хорошего, чтобы ты женила своего Ильдара. Мы сидели на свадьбе у твоего сына, чтобы мы видели только хорошее в твоей жизни. Чтобы 90 лет юбилей мы точно так же встречали вместе. Желаю тебе счастья, здоровья, удачи. Marselina berk jan saglyk arzu edýän, goý onuň maşgaly ojagyny hemişe awadançylyk, yrsygal bereket bolsun. Ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, elmydamy görjek. Gulleri gowruk bolsun. Biziň aramyzda Allah jany var, şu başı dik bolyp, halifalyk edip elmydamy ýörmek nisip etsin. Я хочу пожелать Марине Марсельевне крепкого здоровья, долгих творческих успехов. Marina Marselina şu bize halifalyk edip öwredip berýän maslahatlar üçin köp sag bolsun diýip, jan sag bolsun, madam biziň aramyzda halifalyk edip gelsin. Marina, men uzak ýaş arzu edýän. Onuň jany tutýal sag bolsun. Jany sag bolsun. Hemişe de görjegi bolsun, biziň ýanymyzda bolsun. Şu sunugat ugrundaky işleri biz ýaşlara ählimizde şolar ýalyk halipalar bolup ýetişmek hemmemize nesip etsin. Sag bolun köp. Şu filmi düşüren hemme oğlanlara sağ olsun diýip aýtýan. Şeýle mümkinçiliki bize döretip beren arkadakly serdarymyza köp sağ olsun diýip aýtýarym.